Amerikada enesi den roždeniýa myhman çagyranda. Alo? Hello, Jadi how are you? Thank you, thank you. I am fine, nimşedeli bizlerem ýörepmiz. Ana Steven Seagal bir kompaniýa aljak bolup ýörepdi. Yes, thank you, thank you. Hä, nime diýjekdim Jadi? A bu gün oglumyz Çak Norrisiň Happy Birthday to you-sy. Yes, yes, thank you, thank you. Şoňa Trampyň otelinde bir kiçgine party berjek bolupmyz, 1000 adamlyk. Aha, ha? Aýdymçylardan Şakira bilen nawerno Riannany çagyrarman. Yes, yes, yes. Geçjik gel onda hoşmy? Husband-yň people-laryňam alyp gel. Okay? Okay, okay, goodbye, goodbye. Bizlerde enem den roždeniýa çagyranda. Alo Bagdagül ýagşymysan? Ýagşy menem spasiba. Ýagşy bolady. Nimşe etdiňizde stroýkaňyzlar gutaran ýokmy aly? Şunça karza batdyňyzlara bir stroýka dep. Luçi etaždan öý alan bolsaňyzlaram ýagşydy. Hmm. Bizlerem ene indiki ýyl stroýka başlajak bolupmyz. Kudrat örden-börden karz alamana diýotan. Owa nesip. Hä, bugün Alynyň ýaşy gelinlere beçlerem alyp sous pişirdim. Owa, ýok gerekmidi hiç zat gerekmidi. Haý onda gel otanda Gökher apa mazyna girip inoka rubaşkadan alsaň boldy o paketde satylady ýa. Owa. Ýok tapady ýok kana karazmi alsaňam bolady. Hoş hoş. I gel otanda Hülkaryň diskini al gel DVD-de göremiz bugün. Mhm. Daway. Mhm, daway daway.